Täze ýylda paýalynsyz. Hemme zatlaryň täzesinden. Ýöne käte täze gözler mahrum bolmaň könüsinden. Erkek täze aýal gözler ynjytmasyn başgasyny, goňşy täze goňşy gözler taşlamasyn goňşusyny. Şahyr täze nysak gözler unutmasyn öňküsini. Ogul täze hasap gözler ağlatmasın enesini. Başlyk täze işgär gözler öňküler dargatmasyn. Yigit täze magşuk gözler başgasyna gargatmasyn. Gyýylar täze köýnek gözler taşlamasyn düýünküsini. Aýal täze erkek gözler gaçyrmasyn öňküsini. Dostlar täze dost agtaryp ýüz sowmasyn könesinden. Täze zat hem öňet bolýyn, aýlanaýyn köne senden. Täze